ölmezsen burun. Sağlığın gadrını belgel, hassa bolmazsan burun. Hassalık şükrünü kılgıl, tek ölmezsen burun. Düz yerin gadrını belgel, deryada olmazsan burun. Gemide hüşgär oturgul, girdaba gelmezsen burun. Yaşlığın gadrını belgel, te ul olmazdan burun. Ulollun köňlüňdedir yalan jahanın sevgisi. Gözlerin gözel görüp seni günaha goýgusy. Dillerin gıybat kesip lap ýölen sözler aýgysy. Hatyryň 100.000 perişan ket hudalyk gaýgysy. Ne ajap hoş hal idin, ödüňi bilmezsen burun. Yaradan ýadyňdadyr, başyň ýoguz halla eken. Ötse 100 ýyl ýada düşmez, belli hoş halla eken. Ömrüňi behuda tutma, fursatyň elle eken. Degse bir bady hazan, sollayır seni gülle eken. Gülni ýadyňdan çykarma, täki solmazsan burun. Aklı huşuna yetiştin, eylediň seýrany sen. Ister idin jemig edip bu küllü eýrany sen. İýmediň birdem parahat, Taňry beren nany sen. Hey habaryň barmydyr, bu jahanyň myhmany sen. Azygyň taýýary kıl, kerwen çekilmezsen burun. Galmamış bu köne dünýä, Rüstem ile zalyna. Garra bolma 2 günlük, iýgu içgu malyňa. Hakykat arifni gör, atlasny berdi şalyňa. Tur seher, magtamuly, ýygla bugun öz halyňa. Taňla ol magşar güni, derläp uýalmazsan burun.